Hazreti Ebu Eyyub el-Ensari aydiye ahir yalvarıp üstüki tabağa çıkardı. Oham güne akşamlık nahari Resulullah canı aşin elterdik. ثم إذا رد علينا فضله تيممت أنا وأم أيوب موضع يده فأكلنا منه نبتغي بذلك البركة. Güne akşam Resulullah canı bir cam nahar elterdik, bir qap nahar koyurduk. Oham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şu nahardan mübarek parmakları bilen yiyip ay birazcık qalardı, şon etek iyi vererdi. Oham bizde ey men Resulullah canın parmağının cayı var deyip doğru şu parmağının üstünden bir gedek men, bir gedek ayalım Ummu Eyyub ikvolip çık yerdik. Şol Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin mübarek parmağının degen yerini özü bilen Hudaýyň arasynda bereket dökülmeden çüreyim vesile ediyenmiş. Onu ver Resulullah'ın mübarek zatı del ha. Resulullah'ın mübarek rahmeten lil aleminligi del. Fakat bir maddi parmağının degen yerini özü bilen Hudaýyň arasynda vesile ediyenmişti. Hudaý şın hormatyny belki bereket bersin deyip. O da mübarek parmağının degen yerine. Aham Hazreti Ebu Eyyub, Ummu Eyyub ikicimiz Resulullah'ın ine parmağının süýken yerleri deyip şu tadan nahar yerdik, gönönerdik. Emma bir gece bir tabak nahar ünkiýaly eltdik. Soňra bir tabak täbil alyp welem ara li yedihi fihi asaran. Tabagyň içini gördük, görsek nahar kemelmendir. Resulullah canında aslan parmağının iyiliği yok. Fecituhu fezan korkuyup Resulullah canın yanına vardım. Ya Resulallah nahardan da atmanırsın. Aslan parmağın cahil yok. Nahar kemelmendir işten. Oham şitaydı muhim. Bi abi ve ummi ya Resulallah radatta aşaaka. Naharını iyi veriptirsin. Akşamlık şanını iyi veriptirsin. Aslan parmağın cahil yok. Oham Resulullah da aydıptır şu Ebu Eyyub. وَكُنْتَ حِينَمَا تَرُدُّ عَلَيْنَا فَضْلَ تَعَامِكَ. Ya Resulallah, odalarda sen mübarek parmağın cayından menen zenanam, şun mübarek parmağının Resulullah'ın elinin parmağının degen yeri deyip berekettir deyip yerdik sen parmağın degen yerinden. Sen mübarek parmağın cayını dağıda Hudaý bilen öz aramızda vesile koyup Hudaýdan bereket tamam bolurduk deyipdir. Resulullah can, hey nättirip ben parmaktan bereket boljakmy diýmändir. Nättirip ben hurafatyň ýerine gelip ben diýmändir. Aham peýgamberimiz aýdypdyr. Mene ondan iýmedigim içinde isli otma sarımsak atılıptır, o da bişmändir, diýirliğin goýulypdyr üstüne. Men iýmedigim şo, innema ana raculun unaja, hey men ýanyma adamlar gelip gidýäti. Oha men ağlımın iyisi olara azab olamasın deyip men iýmedigim şo siz bişirdiň iý berin deyipdir. Inha ulamalar aýdýa Resulullah sallallahu aleyhi diýen görrüňim Isabe, Siri ibn Hişam, fiqh sire diýen senetli görrüňler. Tamam Resulullah janyň zindigi namasyny siretini aýdýan kitaplardyr ba. Ya soňra Resulullah jan dünýeden geçenden soňramda hud peýgamberimiziň öz denanasy Hazreti Ummu Selme bil musulmanlyň enesi Peýgamberimiziň bir näçe mübarek gyllaryny saklap bir süýşäňçinde saklaýanmışdykda. Bu aýtjak görrüňimde Sahih-ul Buhari'de ba. Senetli görrüň. Oham sahabalaryň bir miridilese şol mübarek gyly çykaryp iýberýänmişdik. Onu bir suwun içine salıp şol suwu içip Hudaý şu gyl sebepli Resulullah janyň mübarek saçy bir kidany gyl şo sebepli berkim şafa bersin diýip bismillah diýip içýänmişdikler. Şafada tapýanmışdyklar. Wagtyky Resulullah janyň barmagynyň degen yerini Hudaý bilen insanyň arasynda vesile bolup düşýän bolsa, wagtyky Resulullah janyň birjek gyly vesile bolup düşýän bolsa, Resulullah janyň rahmeten lil aleminligi, Resulullah janyň öz zatyny Hudaýa Resulullah'ın hormatyna diýmek elbetde edip dälmay. Nähil Resulullah jany Hudaýa Resulullah'ın hormatyna diýmek dogry däl bolsunam. Ne yüzünden adam aýtmaly şikefi. Adam haya etmeli şikefi aýtmaga. Hijalet etmeli. Nagat suwumsuzlyk bilen aýtmaly şikefi. Mübarek barmagyny gözeşýärmişdikler. Mübarek gylyny şonu vesile tutýarmışdy gyljady. Hudaýa şafa berşin bereketinde diýip. He gyllanyna şafa boljakmy? He bizlek hurafa boljakmy diýip sahabalar aýdymýanmışdyk.